Jiger parlar, çalnana sağlar, häýetler dağdyz aylanar demin. Dutarıca çalnana sağlar bugün sizin bilen saylanan Zekin. Assalamu alaykum Türkmen halkyny nurana geljege, baatly gadamlar bilen. Nurana ertilemede alyp barýan bagtyar ýaşlar biziň geljegimizdir diýen arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasyna her güni toýa bayrama beslenýän edidileşler. Bizim özümüzün agzıwy döledöjülük toplarymyzy bilelikde, öz ýaşlaryň garamazdan zekinni ýaş, zekinni çağlarını bilelikde. Şeýle hem ussat aýdymçylarymyzy bilelikde, saýlanan zekin at gepleşigimizi siziň bilen dowam edýär. Edidileşler, bu gepleşigimizde elbette Türkmen diýarymyzy öz ajaýyp aýdymlary bilen, oğudun mukamlary bilen bizim Türkmen halkymyzyň söýgüsini gazanan bu gepleşigimiziň myhmany Bäşim Ýolamanow. Bäşim gepleşigimize hoş gördük. Sağ Ene Bäşim, sen esasy halypalamyzyň elbette milli senedimiz bolan Gajak Saduralyna sa çalmakly gowy berýär. Inni sana Gajak Saduraly hem çalmak hem aýdym ýerine ýetirmek kynşanokmy? Beýneni özüm gowy berýän şonu. Türkmenistan atgan artistler Gajak Muhammed Ulugy kiçiligimden näşe halypaň aýdymlaryny dinläp ýerine ýetirmek gowy berýän. Başardymyzdan näşe halypalaň ýoly bilen düşüp halkymyza, gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdamyza işte aýdymlarymyz bilen geljekde de beýgenler tutmanýardylar. Bäşim, ene sen kiçiligimden başladym diýdiň-de. Hawa. Näçe ýaşynda meşhur bolup başladym? Kiçiligimde başyp, birinji sınıfda öwürtdirip, şondan Ona Bäşim gepleşigimiziň şu ýerine Gajak Saduralyna elbette owaly mukamlaryň bilen biziň tamaşaçylarymyzyň ýürekleri küýsäp gidenler bir owaly mukamlaryň bilen gepleşigimiz başynda bir gowy aýdymlary bilen dowam edäýeli. Ziyneti rövşenin gövsi cevherde Levi nağli sadap dişlerdirden adırden Can algıcı cellat bödi hansarda Ey namına nur çayılan peridat, peridat Ey aşığı o salar kereşmenedi Ey derdi kula derman dilvil Owari, owari Ke açar sen kamlan cennetin yadi Ey ke yılgırıp bağrım dilin perigat, perigat Alhay ölüm bolmaz av hayat geçene Levin hor
varıp ince bilin koçana, koçana. Ey tova kalım gerlahini biçena, ey nusu alıp dünya gelin perizat, perizat. Bir-birini kıydı nurdan alkemi, aşağı ataş halar yüzüm yalkemi, yalkemi. Yanağı bal şeker üzüm halkımı, ey derde deri doğa bolun perizat, perizat. Ey perizat. Aşık değil olmuşundaki var, cillat gülüm canım alır perizat, perizat, perizat. Acab mukam hadi çinna, acab mukam hadi çinna, uğurun meherle. Ay boydoş tofara gıydı çinne, ne görün meherle. Gülküm haylap gülşen bağa, hayıl kıllıya cennet şağa. Ay kışını geldi tovağı, yağmurun meherle. Ay kışını geldi tovağı, yağmurun meherle. Nonneye mal koyne tövürün meherle.
Sadıfet vurdum kuşune yar gönlüm meherle Oğuzunun ey mar koyne tövürün meherle yar görün ey meherle Ene edileşler saylanan Zeki Naat gepleşmesi sizin bilen dowam edýär. Bu gepleşmesiň myhmany Bäşim Ýolamanow. Bäşim tuwlama köp sawal. Ýerine tüküren ajaýyp aýdymlaryň üçin, owal mukamlaryň üçin, diýseň begenýän diýseň bir lezzet alýar. Halkymyzyň ýüregine ýygy galyran ajaýyp aýdymlary ýerine türüp berdiň. Köp sawal. Sawal. Indi Bäşim, sana şeýle bir sora beresim gelýär. Gyjak sadurwalyna saat çalýan sadanna istenlik bolsun bagşy bolsun elbetde ýüzi agras bolýar diýär. Şol näme esasyna näme sebäpleri bolar diýilýär. Şeýle bir aýtky bar. Her kim öz bilenini istemez. Men öz istemlerim jogly. Toý halkalarynda, toý dawaralarda inem ýerde ýerde dugtaran kam, gyzan kam, şu kırış ýüpekden diýär. Ondan sonra bir kırışı üzülüp ýüzüne diýär diýär. Yüzümni soğurak tutup ýa-da gazakçy. Şoň üçin bir hili agrasrak bolup şondan diýilip galan aýtky bolýar. Aslynda başda siz kiçilikden şo gyjak sadurwaly meşhur bolmak. Ýok, men aslynda başda men dugtar sadurwaly. Ha, dugtar sadurwaly. Owa. Kiçiligimden men dugtar men ýa-da. Soňra gyjak sadurwaly gowgat soň işte. Näme üçin dugtar sadurwaly meşhur bolmadyňyz? Ýok, dugtar sadurwaly şu wagt meşgullanýan. Gyjak sadurwaly hasa men ýüregime ýakyn. Ino halkymyzdan şo ýanky Halipamyň Recep Ulug'yň ýolundan aýtdymy bir halk şoň kabul etdi. Ören goý. Ondan Bäşim gepleşmediň şu ýerinde bir halkymyzyň ýüregi kuýsan bir ajaýyp aýdymlar bilen, owal mukamlar bilen gepleşip dowam etsek gowa bolardy. Başlasın. Kadam koysun gelirsin Kadam koysun gelirsin Seyle gelsin bu dağları Hassa olsun sağalarsın Seyle gelsin bu dağları Çeşmesinin içten kana çalışmarsın gençken Gene kaldır peşnet sana Seyle gelsin bu dağları Seyle gelsin bu dağları kenarından Tirgin alma kenarından Seyle
geçilene delalet. Ay boydun başa keramettir, Teyle gel hem bu dağlar, teyle gel hem şu dağlar. Ay boydun başa keramettir, geçilene delalettir. Teyle gel hem bu dağlar, teyle gel hem şu dağlar. Degistanın bayrağına Badız havanı görsün, Bahvettin'i kulal Deni bavanı görsün. Nağlayı arşa teştir, adı eleme paştır. İki cahan meteştir, Arap kıvanı görsün. Can deli cahan şeyda, Munnunu gördüm peyda. Yedi dağ yedi derya, Deli dünyanı gördüm. Kader kimin çöllerde, kimin köllerde, kuvat kimin dağlarda, Yansı yamanı gördüm. Gelin geçer çeştedip, evlenmez güzeştedip, Gönlüm aydar keştedi, Gezsem sahanı gördüm. Yukarıda Hindistani, yukarıda Hindistani, arkada Türkistani, evliyalar ummani, ol umusanı gördüm. Maltım gülü hoş olsa, aklı didem yaş olsa, İmanım yollus olsa, varsam keven görsün. İmanım yollus olsa, varsam keveni görsün. İmanım yollus olsa, gidip keveni görsün.
desem dördüsü de mağrupluk da bellidir. Giyinip derler birbirinden tezifleşe Aslı hüyün han ağır iyilidir. Birinin başının yaşıl alı var, birinin bilinin türme şalı var. Yine birinin ak yüzünün halı var. Bir bağrım kesin şirin dillidir. Bir bağdır bağda bile gezmene, bir bağdır suda bile yüzmene. Birinin şanı destan yazmane, bir mürçümü yalevi ballıdır. Bahar yağdığında bir meyler patlı bahar yağdığında bir meyler ölüm bu okadığında bir meyler yarın gidilir bildiğini ballıdır. Dört kız tümşüm el heder aman, kirpikleri oktur kaşları keman. Ay kır gelin bir nocuane şavinlidir birinin yeri tellidir. Tellidir bahar. Ay kırık her gelin bir nocuane eşhabe nedir birinin seri tellidir. Köpke sağ ol. Bäşim ýerine türpelen ajaýyp aýdymlaň üçin. Bäşim, gepleşigimizde tuolama biziň halifamy 4 pulu artyk gysyň sagdanalyk etmeginde aýdymlar ýerine ýetirýär.
Ne 4 yıl halifamın, ne şu Recep Muhammed Ulu halifamın yanına bir neçe yıllar taganarlyk eden halifa şu. Ondan sonra bu halifa ussat da muň ýanyna aýtdylar. Hem ýeňi bir şey hem aýdym ýerine düşýär. Onu bular bir ýol tapanda şey tutmasdan halk artisti Atabliç halifamız şoň ýanyna gatnanmy. Bular duýtarga çakdan maçdan başyny. Indi halifamy 4 yıl artykysyň elbetde sen ýanynda çalyp öwretme we ýa-da halifa şäherlik ýol dowam etdirmegiň bir ýoly bolýar. Indi şol halipaň elbetde ýaş indi dekinni sadanlaram köpelýärdi biziň ýurdumyzda. Hem de halipaň öz şähertleri barmy ýöreýdi şol fortepiano saýrwalyny çalmakda. Yo, edil fortepiano saýrwalyny edilýärdi ýok. Men şu wagt şäherdi men ýetişdirip men moltdum. Bile şu wagt toý dagaralarynda çykyş edip gelýärdi. Ne 8 ýyl boldy bile. Bile çalyp bile ýerine ýetirýän. Indi siz şu wagt bir näçe halipalary bilýäňiz, tanaýaňyz. Elbetde halipalarymyzyň hakyky atlary bolýar mesela. Ene sana şeýle rapor sorap berasym elýär. Intek çağlygynda gowşoklugy sebäpli milli lakamy bilen Türkmen halkymyzda tanalan Milli Täňç Muradowyň hakyky ady näme? Hakykat men bilişmez anna seyit bolmaly. Awa, anna seyit. Milli halipa nähil salar çalmakly gowurýar. Numullagyny sağlan dinlemeýän gowurýar ne. Bir näçe saatlar var halipa. Menin gowy ýerine ýetiren saady kumaralar. Yo hemmem ýerine ýetirýärler. Ýöne halk şol aýrat diýmer. Her halipaň her bagşyn şol ýalak bir mehir goýýar saat bolýar. Mulla kumaralar. Saat şuňdan ýanky. Recep Muhammed halipaňky akma ýere. Toýda barýanmaly. Na halipaň şu akma ýere aýdyp berdine. Ya da ýaşdyrmaýdyp berdine diýip şol ýal belli bir aýdym bolýar. Onu däşim gepleşibiň şu ýerine bir halipalarymyzyň ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlary bilen gepleşime dowam edäýeli. Başladım. Bana gelin yerde satın alayım, alayım, canım alayım. Hey böderim, ay böderler ve içinde, kendin oto, gel oto. Keşke deli çar bağa, dünyanın var mahbubu sana tadağa, müngüyde dememi. Hey nerderim, dey marale, kakley.
kimin kölüne karşıda bilir o gidilir yasın baş olane hey kadırım hey garip aşık garip gül yüzlünün vardır o yol yürüdüm gözür bir derdir derdir kadamda çıkan yar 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 hey tondur hey marale hey güzele olur kimin yarıdır yol yürüsü güldür mü derdir o derdir kadamından çıkan yar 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 hey tondur Görkedip nur cemalın Görkedip nur cemalın ayırdım serden gelin Bede kanlanın tığınım götürdüm derden gelin Kamatın peyker sıfatlı surayı derden gelin Bakıp doymon gül rayına gül telin nurdan gelin Göz ucundan oğrin qarap yüreğimi erden gelin Gecelerine giyim otağda Gecelerine giyim otağda şan çırağı yanar hil Ak kollarım her yanatı ne acıp sallanır Ovanın tatlı şekerdir bir acayip sonu hil Her hünerden başı karyan bir akıllı dana hil Tanışın al canım al kamakardan geline Gücümlüyen ay cemalım yakan batımlı çözülür Kara saçlım tükülüyen
Görme taştan töküleyen Kümüş taç yüzümü düdüp Tülmüreyen parmak işlep Kayıl gırva gülve İncideyin düzülüptür Dişleri dürdün gelin Heheler işe gidiyen Aydan heheler zeyle çıkyan Anvorisin tepeler İn dünyanı yanlanır yan Kekilikle kekiler Ancamasın garip gönlüm Ancamasın yek gönlüm Gitmeler mühüler Aşık olsan koy başına Kara saçın döküler Canıma koynum cennettir Gül teli nurdan gelinler Ancamasın garip gönlüm Ancamasın yeke gönlüm Vah gitmeler öyküler Aşık olsan koy başına Kara taştan töküler Canıma koynum cennettir Gül teli nurdan gelin Yaykanışın allı canım Alkama kardan geline Ene başım köp kösa bol. Yerine getirip biren ajab aydymlaň üçin. Dörküli artık fın halipamydan töleme. Elbette bir aydymy dinläňde hakyky bir şol köne döwre bar ýa-da. Diýsen magdyňa batýa. Inni başym gepleşigimizde şu gepleşigimizden baş maksady halipa şäherlik ýoluny elbette ýürüýtip öz deňdoşlaryň arasynda o saatlik bilen öz okuyup başarılıklygyny deňdoşlaryň arasynda tapawutlanan zekinlerden gatnaşmagyna ýürüýtdi şu agda bir döredüjü toplamy tähmet çekýär. Inni gepleşigimiziň şu ýerine öz deňdoşlaryň arasynda tapawutlanan zekini çağlarmydy gepleşigimizde çağıraýaly. Başladymy? Olar bir näçe ordan biri sağdanna elbet biri spordyň tekvando görnüşinde meşgullanmagy goýarýar. Eger gepleşigimizde çağıraly, olaň okuyup başarlyklaryny öz hakyna gyzykly soraglar bilen dowam eder. Başladymy? Ona edeýleşler saýlanan zekinat gepleşigimizden saýlanan zekinler bilen gepleşigimizi dowam edýär. Ene edeýleşler saýlanan zekinat gepleşigimizi bugün siziň bilen dowam edýär. Bugün gepleşigimizde ene başym görşüň ýaly biziň saýlanan zekinimiz İsmail Tayliýew. İsmail gepleşigimize hoş gördük. Sağ Başym görşüň ýaly biziň gepleşigimize gatnaşan saýlanan zekinimiz bir näçe sany syýlaglara münasip bolan elbette spordyň tekvando görnüşünde öz usatlygy bilen öz deňdoşlaryň arasynda tapawutlanan saýlanan zekinimiz. Töleme bir näçe syýlaglara münasip bolupsyň. İlk bilen özüňi tanışyda. Men Aşgabat şäheriniň 55-nji orta mekdebiniň okuwçysy Tayliýew İsmail. İsmail'le görýän bolýar. Şu taýda bir näçe syýlaglara münasip bolupsyň. Näçe şu diplomy haýsy ýurtda haýsy ýerde ýeňçi boldum. Men bu syýlagym 2023-nji ýylda meniň ilkinji geçirilen ýarışda taşary turganlar bilen bile öz deňdoşlarym arasynda birinji oruna münasip boldum. Seret, bu syýlagymyz biziň ýürüýtde tekvando görnüşünde elbette hereketlerini dogry, dürüst görkezmek boýunça ýarış bar. Onu elbette ikinji oruna münasip boldy. Şeýle hem öz deňdoşlaryň arasynda 31 kilogramly uruşmaga elbette sögüşmeli. Öz deňdoşlary ýa bolmasyn 31 kilode ýaşdaşlar bilen bilelikde olary bilen sögüşüp
kim yeňici bolsa ona da tuğlama bizim Taylanan zekinimiz birinci ora münasip bolupdy. Özüm kaýsy ýurtda geçirildiýdi? Estonia. Estonia ýurdunda ýürüýte geçirilen ulu ýarışda bizim Taylanan zekinimiz yeňici boldy. Ne bu silahlar hayti yaşta yenici olan. Men bu saýlagy 2020-nji ýylda geçirilen Türkmenistan çempionatda birinji oruna münasip boldum. Ene İsmail, sen bir näçe saýlalar münasip bolsaň, inni bu medallary nerede saýlalarlar? 2022-nji ýylda Aşgabat çempionatyna birinji oruna münasip boldum. 2023-nji ýylda urşup birinji oruna münasip boldum we tur görünüşi boýunça 3-nji ýer aldym. 2022-nji ýylda urşup birinji ýere münasip boldum. Mal. Sen tälimçi kim bolurduna tekvando görnüşünden? Meň tälimçim Garawşoň 3-nji danyň eýesi Türkmenspordyň sady dünýä çempiony Orazmurat Çaryýew. İsmail, näme üçin diňe tekmando sportyň saýlagany? Näme başga görnüşde saýlag almadyň? Men bir gün öýde oturýarsam, telewizorda Kamil Gaýol kino gördüm. O gördüm daýym howaslanıp başladym. Kino üstünde gösterir sana. Bawo, Tekvando. bawo. Ne beýlek başga näme görnüşler bar bu şuwat tekvando görnüşden başga? Tekvandoda iki görnüş var. Bir itayaf, bir butayaf. Itayaf ayak, itayaf el ayak. Sportyň başga näme görnüşden olur ýa-ni? Şu diňe uruş däl ýanky. Futbol. Futbol olur ýa. Käwagt boş wagtymyz futbol oýnýar. Berekella. Inni başım. Bun kepleşimizde biziň saýlanan zekinimiz diňe bir saýlaglary bilen däl, elbetde 20 sekundyň içinde 40 gedek deplikli başary. Tuğulmy. Awa. Äder biziň Tekvando şol ýalyk görnüşe. depmek görnüşüni. Inni häzir gepleşimiziň şu ýerinde, häzir ekranymyzda ýürüýte İsmail'in turgönüşük yerine bardyk, saýlap gördük. Gelärlerinden bilelikde saýnaýarmy? İsmail, görmän taýarmy? Bawo. Ene diýleşler saýlanan zekinat gepleşimiziň saýlanan zekini İsmail Taýlywyň ýerine ýetirmeginde, şeýle hem o okuýuny bilelikde tomaş edeli. İsmail häzir ýürüýte turgönüşük zalyna biz bardyk. Elbet İsmail 20 sekundyň içinde 40 gedek depmekli başarýar. Görüm saýna, biziň saýlanan zekinimiz başardy mı? Onu hemejämiz ekran tomaş edäýär. Ene diýleşler, bugün gepleşigimizde ene başym görşüň ýaly biziň saýlanan zekinimiz İsmail Taýlyw. Başym elbet biziň saýlanan zekinimiziň zekini gördüň, dogruda? Bir nähile eken? Tuğulmy, mene haýran aldy. Var berekella. Ýene killarda şuraya pilaglan howul köp bolmanardy ödýän. Köp sağ olun. Bir de şeýle mümkinçilik öret berýän. Gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sağ olsun aýjak. Inni yenek ýyllarda has bir dünýä ýüzünde geçirilen ähli ýarışlarda ýeňici bolup Türkmenistan diýarymyzyň ýaşyl togmyry alasman ötürmäňi tüý süremden arzu etdi. Köp sağ olun. Ene diýleşler, saýlanan zekinat gepleşigimizi dowam edýär. Ene bugün gepleşigimizde biziň saýlanan zekinimiz Atajan Nurliýew. Atajan, gepleşigimizde hoş gördük. Köp sağ olun. Ene başym biziň bugün gepleşigimizde ýaňy elbetde sportyň tekvando görnüşine meşgul bolýan saýlanan zekinimiz tomaş etdi. Endi biziň gepleşigime gatnaşýan bu zekinimiz öz ýaşyna garamazdan fortepiano saýral çalmakly gowy. Berekella. Atajan, ekranlar özüm ýyldyşlarmy tanşydy.
Men Ahal vilayatynyň Akbuda ýetirany 44-nji orta mekdebine okuwçysy Atajan Nurliýew. Atajan Nurliýew. Ene bäşim bu gepleşigimiz biziň saýlanan zekinimiz fortepiano sarwalan şeýle bar. Saz çalýa. Elbetde elem çalasyn, özüm şeýle ukuyply bu gepleşigimizde öz ýaşyna garamazdan saýlanan zekin. Bereketli. Tajan taýsy saat mekdepde. Aşgabat şäheriniň 1-nji şagylar sünnet mekdebinde. Şu fortepiano sarwalan özüm bu saat mekdep bardym ya bir akdym. Başda men kakamy urup durdy. 1-nji haliba aman nalemasynda men okuwdan boş wagtlarym fortepiano çalmagy öwren. Beýle hem gujak sarwalan çalmagy öwren. Ya ýa-ni fortepianodan daşgary wakodro fitin çalmakly öwren. Öwren. O kimdir haýsy bir sadanlany görüp bir töwet etdi. Halipalardan urup öwretdim. Tajan fortepiano sarwalan daşgary haýsy sarwal çalmagy öwren. Akordeon sarwalan. Şu wagt onun tälimali akordeon sarwalan. O Ne toyda baralarımızda, bayramçılıklarımızda wakodro festivallerinde çykyş edýärmi? o çykyş etdi. Bereketli. Şu aýdym sasyn otundan daşgary haýsy öwren. Futbol. Ýene futbol. Aya İsmail'in ýaly. Maýlym futbol dedim ha. Onu öwraýym. Ne gepleşigimizde saýlanan zekin sinalmy. Ulugawa bilen bäşim. Biziň tamaşaçylarymyza da gyzykly, bize de gyzykly saýlanan zekinimiziň ukuyuny, zekini görkezmek. Elbetde bu gepleşigimizde şoň esasyna ýürüýte öýden duşlaryň arasynda tapawutdan, ýani zekinlerimizi ýüze çykarmakda. Biziň saýlanan zekinimiz 12 ýaşynda. Tuğulem öýden duşlaryň arasynda zekinini hasy bir görkezip, saýlanan zekin at gepleşigimizde myhmançylykda. Şeýle ýaşlarymyzda, şeýle ukuyuplaryny, şeýle zekinlerini, bize şeýle ajaýyp gepleşikleriň üstü bilen görkezmäne giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli ýeri gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tümli işler elmedama rowaj alsyn. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys.
Ene bäşim görüşüň ödeň duşlaryň arasyna zekini çağalarymyzy okuyup başarnyklaryny gördüm. Hakykatan faýlana zekine ekenler, dogrudan. Ne olaylar yurdumuzda şulayar zekini çağalar ýüze çykarmakda. Bir näçe desgalar, ne sport desgalaryny, ne aýdymyzda medeniýet öýleri, saatçyk mekdeplerini, ne yurdumuzda şu zatlan sakkanda gahrman arkada gahrman perdaryny ulul çäksiz aladalar ýatyp, ne şurada jogap edibem. Bize täze eterleri öwrenip şu halkymyza ýetirmekde giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkada gahrman perdaryny köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutum işleri elmedama rawajaksyn. Köp sag bolun. Bäşim bugün gepleşimine gatnaşanyňyz üçin bugün gepleşigimizde diýsen ýankylan saýlanan zekinlerimizde de höwesine has bir höwes goşdyňyz. Ine şu gepleşigimizin baş maksady ödeň duşlaryň arasyna tapawatlanan zekinlerimizi ýüze çykarmak. Olaryň okuyup başarnyklaryny bize serede oturan tomaşaçylarymyza görkezmek biziň baş maksadymyz bolýar. Bize de şeýle gepleşikler gurnamaga, şeýle gepleşiklerimizi Türkmen Hateleraja ýaýlymyna ýaýlyma goýbermäne giň mümkinçilikleri edip berýän Türkmen halkynyň milli gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tum nişer elmedama rawajaksyn. Bayram toyun ziyadadan ziyada idi qarasızlık sana kunya nur çayılıp alım bilim yoluna işletecek hindi çinin yoluna ağdı birlik sen dostluğun yoluna bak bir taraflık sana bunyan ağdı birlik sen dostluğun yoluna bak bir taraflık sana bunyan ağdı birlik sen dostluğun yoluna şervan perde çıkyan hine kunyan elimde parladık adalet tuğun dünyaya yağışılığın ruhun haklap ataların devinde surun idi arkadağımı sana kunyan haklap ataların devinde surun arkadağlı terdar sana kunyan idi arkadağımı sana kunyan